Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky nyrhy gaýtadan ýokarlanýan mahaly döwlet eýçiligindäki dukanlarda un indi 2 gün bäri satylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky, Lewapdaky, Balkyndaky habarçylary we Daşowdaky çeşmesi habar berýär. Daşowdyň döwlet dukanlarynda un satylmaýar. Adamlar welaýatyň un zawodunyň öňüne üýşýärler. Adamlaryň üýşmeleginden ýaňa bu ýere barar ýaly däl. Un satylmaýandygy üçin bazarlarda, hususy dukanlarda çörek hem satylmaýar. Bu ýagdaý indi 2 gün bäri dowam edýär diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran çeşmämiz aýtdy. Adatlyň ýurdun Günnor welaýatyna habarçysy hem häzirki wagtda adamlary esasy unyň gyzyklandyrýandygyny, döwlet dukanlarynda onu umuman satyn alyp bolmaýandygyny habar berdi. Lewawyň bazarlarynda unyň 1 kilogramy 8-9 manada durýar. Gadagstanda öndürilen unyň 1 kilogramy 15 manada çenli çykdy diýip anonim şertde maglumat beren habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda öndürilen unyň döwlet eýçiligindäki dukanlarda satylmalygy bilen baglanşykly ýagdaýyň Aşgabatda we Balkynda hem gaýtalanýandygyny paýtagtly synçy Amanmurat Bugaýew hem tasdiklaýar. Şeker we ösümlik ýagy bolsa öňkü ýaly günne çäkli möçörde satylýar diýip ol bellidi. Ýurdun bazarlarynda beýleki azyk haritlarynyň gymmatçylygy hem saklanyp galýar. Bazar tekçelerinde haritlaryň öňünde görkezülen nyrh bilen onuň hakyky satyn alyş bahasy hem tapawutly bolmagynda galýar. Kartoşkanın 1 kilosu 5 manat diýip ýazylýan bolsa şonu satyn aljaňa katzynyň anyk görýetdi. Onda olay diýip 5 manat diýip biz muny bazar administrasiýasynyň edýän talabyny amal edýän adamlar hökmünde ýazýar. Şonuň üçin bu hakyky 7 manat ýa-da 8 manat diýýärler. Biz görkezdi pomidor almaýaly günler turmuşdurlaryň haritler wagtynda şeýle diýip synçy Bugaýew bellidi. Azyk gyçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda ýurtda dollaryň gara bazardaky nyrhy hem gaýtadan ýokarlanýar. Geçen hepde paýtagtda 1 Amerikan dollary gara bazarda 19-20 manat aralygynda satylan bolsa, şu gün onu 20-21 manat aralygynda satyn alsa bolýar. Ol ýer 100 dollar, 200 dollar bolsa onu 20 manat, 20 teňeden 20 manat 50 teňeden alınýar. Eger 300, 400, 500 dollar bolsa onu 20 manat 60, 20 manat 70 teňeden alınýar. 1000 dollardan köp bolsa onu 20 manatdan alýar Aşgabatda. Balkan welaýatynyň administrativ merkezi bolan Balkanabat ýani Öňkünestan şäherinde Aşgabat şäheriniňkinden biraz tapawutly ýani 1000 dollar bolsa onu 20 manat 20 teňeden 20 manat 30 teňeden satyn alynýar. Diýip synçy Bugaýew gurrun berdi. Türkmenistanyň Günnor welaýatyna habarçymyz hem 16 oktýabrda Lewawyň merkezi şäheri Türkmenabatda dollaryň sowdasynyň 20-21 manat aralygyndadygyny habar berdi. Ýurdun ençimi welaýatyndaky döwlet dukanlarynda un satylmaýan şeýlede bazarlarda haritlaryň gymmatçylygynyň we gyçylygynyň saklanyp galýan mahaly Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýerli matbuaty azyklyk galla garaşsyzlygyny wagt etmegi ündeýär. 12 oktýabrda geçirilen hökümet mejlisinde prezident ösüşleri anyk misallar arkaly açyp görkezmek üçin ýeterlik mümkinçilik bar. Hususan da azyklyk galla bilen özümizi üpçün edendigimizi giňden beýan etmek üçin misallar köp diýdi. Prezidentiň eden bu çykyşy garaşsyz habar çeşmeleri şolsanda Azatlyk radiosy ýurtda dowam edýän un çörek ýetmezçiligi, azyk dukanlarynyň öňünde döreýän nowatlar hemde nowatlarda döreýän dawa jenjelleri barada ýygyderli habar bermeginiň we Gazak resmiýetiniň Türkmenistanyň şul Gazakstandan 100 000 tonna galla satyn alandygyny elan etmeginiň ýygynyna gabat geldi.